Hallo liebe Zuschauer, ich bin euer Deutschlehrer Nur Mohammed. Ich werde Ihnen heute einige Ausdrücke zeigen, wenn wir uns vorstellen. Men sizin nämeňiz malumat, bu sapar men adım Nur Mohammed. Bu saparymyzda size özüňi tanıştırmakda ulanýan käbir sözlemler bar, isine durup geçer. Yani özüňi tanıştırmak, sich vorstellen demek. Hallo. Hallo. Salam. Guten Morgen. Erteniňiz haýyrly bolsun. Guten Tag. Günüňiz haýyrly bolsun. Guten Abend. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Gute Nacht. Geceniz haýyrly bolsun. Indi bärde wie heißen Sie? Siziň adyňyz näme? Wie heißt du? Seniň adyň näme? Yani heißen siziň adyňyz. Bärde Sie bolanda näme üçin heißen, du bolanda heißt. Yani bu gramatika zatlar häzir üns vermem. Bu siz bulaşdırmadan gramatika üns vermem. Dine sözleriň özüni, yani sözlemleriň özüni ýatytyň. Dili gramatika bilen başlananok çağırlar. Dil öğrenende gramatika zatlar bilmeýärler. Şoň üçin sizem ýagny özüňi tanıştyrmakda ulanýan sözlemler şulary ýatytyň. Gramatikaň üstünde, temalaryň üstünde aýratyn durup geçer. Onu aýratyn öwretip geçer. Ich heiße Murat. Meniň adym Murat. Başgaça mein Name ist Murat hem diýip bilersiňiz. Ýagny meniň adym Murat diýmek bu da. Woher kommen Sie? Siz nereli? Ich komme aus Deutschland. Men Germaniýaly. Wie geht es dir? Senin ýagdaýlaryň näli? Wie geht es Ihnen? Siziň ýagdaýlaryň näli? Mir ist gut. Meniň ýagdaýlarym gowy. Mir ist nicht gut. Meniň ýagdaýlarym gowy däl. Häzirlikçe şulardan ibaret. Sag bolun, saglypda görüşelim.